Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Aşgabatdaky Täjik ilçihanasynyň öňünde bolan waka barada anonim diplomat azatlygy haty uratdy. Geçen ay Täjikistanyň Türkmenistanyň ilçihanasynyň öňünde bolan hadisa barada anonim Täjik diplomaty Azatlyk radiosuna 20 sentýabrda golsuz hatym göçürmesini uratdy. Hatyň Täjikistanyň Türkmenistanyň ilçihanasynyň adyndan ýaýradylanlygy aýdylýar. Ýöne şol bir wagtyň özünde ol resmi alamatlary özüne jemlemeýär. Anonim diplomat bu hatyň telefonu düşürilen suratyň göçürmesini azatlygy uratdy. Ýatlasak 21-nji awgustda Aşgabatdaky Täjik ilçihanasynyň konsulluk bölüminiň öňünde ogly üçin wiza nowatyna garaşýan bir zenan maşgala huşuny ýitiren soň onuň hastahana äkidilenligi we ýolda aradan çykanlygy habar berildi. Bu barada Azatlyk radiosu wakanyň şaýatlaryna hem de redaksiýaga uşan video ýazga salgylanyp 29-njy awgustda habar berdi. Käbir köpçülüklüğün maglumat serişdelerine hamaly 21-nji awgustda Täjikistan Respublikasynyň Aşgabatdaky ilçihanasynyň öňünde uzun wiza nowatyna garaşýan aýalyň ölenligi barada maglumat ýaýradyldy. Täjikistan Respublikasynyň Türkmenistanyň ilçihanasy bu wakanyň ähli jekmejekligini anyklap şu aşakdakylary habar berýärdi. Bu uňky hatda aýdylýar. Onu hadisanyň 21-nji awgustda däl 17-nji awgustda bolanlygy, nowata garaşýan zenanyň saglyk ýagdaýynyň soňlugy bilen gowulaşyp häzirki wagtda onuň Lewap welaýatynyň Kerki etrawyna ýaşaýanlygy aýdylýar. Wakanyň şaýatlary azatlygy urudan maglumatlaryny gürrüň edilýän zenanyň adyny gözel diýip tutdular. Hemde onuň öz ogluny wiza almak üçin nowata garaşýan wagty helakçylyga uçranlygyny habar berdiler. Bu uňky hatda şol aýalyň oglunyň ady Atamrat diýip tutulýar. Maglumatyň azatlykda çap edilmeginden bir hepde soň 4-nji sentýabrda Täjikistanyň Daşary işleri ministrliginiň resmi wekili Azatlyk radiosynyň Täjik gullugyna gizlilik şertine waka bilen bagly käbir goşmaçy maglumatlary beripdi. Bir näçe güniň dowamyny wizalar bermek boýunça kompýuter sistemasyna näsalyk döredi we bu howanyň aşa gyzyp 40 gradusdan geçen wagtyna gabat geldi. Netijede öz ogluny wiza almak üçin nowatda duran bir zenan hakykatdan hem özüne erwet duydy. Emma oňa medisina kömegi berilen soň ol özüne gelip onuň ýagdaýy gowulandy diýip Täjikistanyň Daşary işleri ministrliginiň wekili şonu gurrun beripdi. Bu uňky hatda da şol aýal maşgalanyň nowata garaşýan wagty saglygynyň yaramazlaşanlygy tasdyk edilýär. Hem de oňa öz wagtyny tiz kömegiň berilenligi aýdylýar. Azatlygyň bugün Täjikistanyň Aşgabatdaky ilçihanasynyň maglumat almak synanşygy ýene de bir gezek netijesiz boldy. Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolýan türkmenistanlylaryň sözlerine görä, Täjik wizasyny almak üçin ilçihananyň öňünde ýüzlerçe adamlyk nowatlar emele gelipdir. Nowata duranlaryň käbiri garaşyp ilçihananyň öňünde bir näçe hepdeläp durmaly bolýarlar. Emma şonu da wiza alyp bilmän kötenýärler. Täjikistanyň Aşgabatdaky ilçihanasynyň öňündäki uly nowatlar täze okuýulynyň öňü ýüresine gabat geldi. Azatlyk radiosynyň söhbetdeşleri wiza almak üçin ilçihana ýüz tutýanlaryň esasy böleginiň studentlerdigini aýdýarlar. Täjikistan Türkmenistanly ýaşlaryň daşary ýurtlarda bilim almak üçin barýan esasy ýurtlarynyň biridir. Garaşsyz çeşmeleriň käbir maglumatlaryna görä Täjikistanyň 4000 çemeti Türkmenistanly bilim alýar. Qadarly dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçýän soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Odnoklassniki sahypasyndan hem izlerlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz sahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Sähra. Türkmenistanyň resmi mediýasy Garaşsyzlyk bayramynyň öň ýanynda ýaşaýyş jaýlarynyň ençemesiniň açylyş dawrasynyň bolandygy barada habar berýän mahaly ýurtda öňden bar bolan ýaşaýyş jaýlarynyň köpüsiniň boş durandygyny Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary we çeşmeleri habar berýärler. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde atlandyrylmasydlygyny soran da şowda habarçymyz Welaýatyň Saparmurat Niýazow etrawyna gurulyp satwa çykarylan 400 sany kottej jaýyň tas ählisiniň diýenýaly boş durandygyny aýdyp, bu toplumyň ýerleşýän etrap
tapçasyna baýguşlaryň ketegine meňdedýär. Bu baýguşlar üçin gurulan owa bu ýerde 400 sany kotej jaý bar. Ýöne häzir çenli olaryň diňe 20 sanysyny raýatlar satyn aldy. Galan 380 jaý baýguşlaryň ketegi bolup boşdur. Bu ýerde guruluşyklar tamamlanmadyk, başga da jaýlar köp diýip habarçymyz aýtdy. Habarçymyz jaýlaryň boş durmagynyň has takygy raýatlar tarapyndan satyn alınmadygynyň sebäplerini kotejlaryň bahasynyň ilatyň maddi eliýeterinden aşa gymmatlygy bilen düşündirýär. Kotej jaýlaryň narhy 500 000 manat. Bu döwletiň kesitlen kursyna görä 145 000 Amerikan dollaryna golaý bolýar. Garabazaryň narhynda bolsa 26 000 dollardan gowrak bolýar. Öň jaýlary ipoteka esasyna 15 ýyla çenli üzüşmek şerti bilen satýardylar. Ýöne häzir bu möhlet 4 ýyl edildi. Adamlarda 4 ýyl däl, hatda 15 ýylda üzüşmäge de ýagdaý ýok diýip habarçymyz sözüni jemledi. Munyň bilen bir wagtda türkmen häkimetleri Türkmenistanyň paýtagtynda we beýleki ýerlerinde ýokary amatlykly ýaşaýyş jaýlarynyň täze döwrewap şäherçeleriň ýygyderli gurulýandygyny habar berýärler. 19 sentýabrda Aşgabatyň günorta bölegindäki Parahat 7 drop 3 ýaşaýyş toplumynda gurulan täze köp gatly jaýlaryň ikisiniň açylyş dawarasy boldy. Türkmen döwlet habarlar gurulugy bu jaýlaryň garaşsyzlyk bayramynyň öň ýanynda Aşgabatlylara ajaýyp sowat bolandygyny aýdyp, jaý eýeleriniň 144-süne öý açarlarynyň gowşurulandygyny habar berdi. Şeýle-de çarşembe güni Lebap vilayatynyň Atamurat Niýazow köçesiniň ugrunda 4 gatly jaýlaryň 4-sünden ibaret täze ýaşaýyş toplumy dawaraly ýagdaýda açyldy. Olaryň her birinde 4 we 3 gatly öýleriň 24-süsi ýerleşýär. Resmi mediýanyň habarynda ulanylmaga berilen ýa-da satyga çykarylan bu täze jaýlaryň bahasy ýa-da maliýe çeşmesi aýdylmaýar. Şeýle-de köplenç türkmen lideriniň gatnaşmagynda uly şowhun bilen açylýan bu ýaşaýyş jaý toplumlarynyň açylyş dawarasyndan soň çolaryp galýandygyny hem ýurt içinden gelip gowşaýan videolarda görse bolýar. Galaberse-de Aşgabatda we ýurdun velayetlerinde soňky ýyllarda gurulan we uzak möhletli kredit esasynda ilata berilen ýaşaýyş jaýlarynyň eýeleriniň bir topary aýlyk gadançlary beýle gymmat bahaly jaýlaryň ipoteka töleglerine ýeterden juda azdygy sebäpli jaý tölegini töläp bilmän alada galýarlar. Hatda soňky aýlarda bu jaýlary ýygyna tawşyrmaga synanşýanlaryň bardygy hem habar berilýär. Lebap vilayatynyň Halaç we Garabeköbül etraplarynyň arasyna ýerleşen Zelili geňeşligindäki Berkarar Zaman owasynyň Azatlyk radiosy bilen anonim görnüşinde habarlaşan onlarça ýaşaýjysy güzeranyny aýlamakda kynçylyk çeken käbir maşgallaryň jaý töleglerine guruw çatman jaýlaryny ýygyna tawşyryp başga ýere göçmäge mejbur bolýandygyny mundan bir hepde çemesi öňgürrüň berdi. Ekspertleriň pikirine görä Türkmenistan soňky ýyllarda garaşsyzlyk döwründäki iň agyr ykdysady kynçylygyny başdan geçirýär. Olar täze urulan jaýlaryň boş durmagynyň we jaý eýeleriniň öz kreditlerini töläp bilmän jaýlaryny ýygyna tawşyrmagynyň hem ýurtdaky ykdysady krizisiň alamatlarynyň biridigini aýdýarlar. Halkara Valyuta Fondunyň ekspertleri geçen ýyl Aşgabatda bolup Türkmen hökümetine döwlet investisiýalarynyň azaldylmagyny maslahat berdiler. Emma muňa garamazdan döwlet baştutany golaýda ýene bir näçe gymmat bahaly mihmanhananyň, kongres zalynyň we beýleki kaşaň dehgalaryň guruljakdygyny habar berdi. Türkmenistan'dan Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçinetýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 milyon gezek peýdalanylyp petiklenen saýtlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Azatlyk radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda ýydarlar. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günnüligi gepleşigimizde men Sähra dowam etdirýärin. Aşgabatyň 67-nji çağalar bagyna gatnaýan çağalaryň enatalaryna 1-nji oktýabrdan başlap töleglerin gymmatladyljakdygyny ma'lum etdiler diýip Kronika Türkmenistan neşri habar berýär. Neşir özüniň ýurt içindäki habarçylaryna salgylanyp 20-nji sentýabrda çap eden maglumatynda enatalara çağalar baglarynyň aýlyk tölegleriniň 160 manat boljakdygy barada aýdylandygyny ýazdy. Azatlyk radiosyna we onuň ýurt içindäki habarçylaryna paýtagtyň 67-nji çağalar bagy bilen habarlaşyp bu maglumaty tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek häzirlikçe başartmady. Ýöne Azatlygyň Aşgabatda habarçylary ila taratyny inni 3 güne golaý wagt bäri çağalar baglarynyň aýlyk tölegleriniň gymmatlajakdygy barada myşmyşlaryň ýaýrandygyny, ýöne bu barada çağalar baglarynyň ýolbaşçylary we terbiýeçileri tarapyndan anyk jogap berilmeýändigini aýdýarlar.
112-nji çağlar bagny sagatlyň atnaýan atena terbiýeçin beren jogaby bilen edilsiz ýaly şu wagt bilemzok göni ýyly sünne gurrunma biz çağlar bagyň müdüründen soranmyzda da onuň beren jogaby eger şol şeýle wagt kabul edilse biz sizi aýdar näme üçin öz ýylyň içinde turgurlayan biderekmişmişlerden hakykat ýaşajak bolýanyňyzy üstümize gaýgyryp terbiýeçi atenaň ýanyna beýlenip Dip çağası dürlü çağalar bağlarına gatnayan enatalaryň adyndan dördüsü bilen söhbetdeş bolan Aşgabatly synçy Amanmurat Bugaýew gurrun berdi. Ýatladyp geçsek 2017-nji ýylyň oktýabr aýynda geçirilen ýaşullar maslahatynyň ýa-dynynda Türkmenistanda çağalar bağlarynyň tölegleri Aşgabatda 10 manatdan we vilayetlerde 8 manatdan 80 manada duýdansyz ýokurlandyryldy. Bu gymmatlama käbir enatalaryň arasynda nägilelikleriň döremegiне sebäp bolupdy we olaryň ençemesi öz çağalaryny çağalar bağına gatnatmagy besedipdi. Şol bir wagtyň özüne aradan indi bir ýyla golay wagtyň geçendigine garamazdan çağalar bağlarynda çağalara berilýän hyzmatyň gowlanmaýandygyna, terbiýanyň ýa-da imitlendirilişiň hilinde hiç ýyly özgörüşiň göze ilmeýändigine Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan enatalaryň onlarçasy gurrun berdi. Galyberside enatalaryň ençemesi öz çağalarynyň çağalar bağlarynda standart derejede berilmeli hyzmat bilen dolu üpçün edilmegini isleýän bolsalar, onda özleriniň terbiýeçileri resmi bolmady goşmaça tölegleri ýagny her aýda 20-40 manat möçöründe para vermeli bolýandyklaryny hem aýdýarlar. Eger şol atenesy bir çağlar bagynyň terbiýesine elekesine bir para peşkeş berýän bolsa, onu şu çağa seredilişi üpüýtgüş diýip ateneler diýilýär. Meselem şu atenesy para peşkeş berýän çağa şu topardy öwredilmeli zatlar. Edil öwredilmeli derejesinde öwredilýär ýöne garyp toparyň çağlaryna bolsa, diňe şu çağlar bagyny seredýärler, hatda atenelerin köpüsü pampers diýe goşmasy eltip berýänlere marda çağlara vardı. Şu pampersin vardı. Çalışan oklar diye ondan sonra ayda çalıştık. İkinci gerek yine de tarih edenler diye baştan toğuma cevap veriyorlar diye. Deyip Synçy Bugaýew gurrun berdi. Resmi mediada paýtagtda we welaýetlerde täzelikde gurulup ulanmaga berilen çağalar bağlary we Türkmenistanyň bagtyar çağalygyň ýurdudy barada reportajlar çap edilýär we görkezilýär. Ýöne çağalar bağlarynyň tölegleriniň ýokurlanmagy, enatalaryň ýüzüne bolýan kynçylyklar hakynda hiç zat aýdylmaýar. Azatlyk radiosynyň Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlaryny howpsuz ýagdaýda öz mobil telefonuňyzda okumak isleýäňizmi? Onu Azatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tapylarsyňyz. Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gipleyer Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Serhet Gulluryň 4 ofitseri namaz sebäpli işden boşadyldy. Türkmenistanda ýaragly güýçleriň hataryny gulluk edýän şahsy düzüme dini ibadatlary berjaý etmezlik tapşyrylýar. Bu barada Azatlygyň habarçysy 20 sentýabrda habar berdi. Onun sözlerine göre Daşowut welaýatynyň çäginde yerleşýän terhet birikmeleriniň käbir gullukçylary namaz okuýanlyklar üçin işden boşadyldy. Daşowutda namaz okuyan 4 terhetçi ofitser işden boşadyldy diýip habarçy aýtdy. Ol mundan beýlek çağırış boýunça harby gullugy geçýän eskerlerden hem namaz okumazlyk barada düşündürüş ýazdyrylanyny sözüne goşdy. Inni hatda ýöneköy eskerlerden hem namaz okumajakdyklary barada düşündürüş alınýar. Şondan soň olaryň gulluk etmegine ruhsat berilýär diýip habarçy bellädi. Bu habar Forum 18 neşriniň 2018-nji ýylyň dowamyny Yegova anancının talaplarına laýyklykda Türkmenistanyň harby gullugy geçmekden ýüzewren 9 Türkmenistanlynyň tutsuk edilenligi barada ýaýradan maglumatynyň ýygyanyna gawat gelýär. Maglumat üçin aýdylsa Türkmenistanyň prezidenti 18 sentýabrda çağırış boýunça harby gullugy geçýän eskerleriň goşundan boşadylmagy we nowatdaky raýatlaryň gullugy çağırylmagy barada permana gol çekdi. Soňky wagtlarda azatlykda türkmen goşunynyňky azyk getmezçiligi munyň bilen baglylykda eskerleriň hemde olaryň ene atalarynyň çekýän jebir jepalary barada maglumatlar çap edildi.
Agzalyan bu kynçylyklar bilen bir hatarda ýurtda häkimetler şahsy düzümüň hataryna gulluk edýän gullukçylaryň onan çygtykadynyň talaplaryny berja etmeklerine de gatışýar. Türkmenistanda namaz okuyanlara ýa-da saqqal goýberýänlere basyş edilmegi inni täzelik däl. Iýul aýyna Türkiýeden ýurdu dolanan bir türkmenistanly özüniň Aşgabatyň aeroportuna soragy çekilendigini hem de häkimetleriň onuň telefonundaky namaz okap düşen suratlaryna esaslanyp oňa terrorçuluk aýyplamasyny atanlygyny azatlygy anonim ýagdaýda habar beripdi. Maý aýynyň azatlygyň daşuwly çeşmeti häkimetleriň dine uýup onuň düzgünlerini berja edýän adamlary basyş astyna saklaýanyny habar berdi. Galbertide azatlyk geçen ýylyň martynda namaz sebäpli Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň hataryndan boşadylan harby ofitser barada maglumat beripdi. Azatlyk bilen söhbetdeş bolýan ençeme Türkmenistanlynyň aýtmagyna görä häkimetler bu çäreleri terrorçulugy we ekstremizme garşy göreş çäreleriniň çägini alyp barýanlygyny inanýar. Hem de orta ýaşlar aýatlaryň ýurtdan çykmagyna girdilýän çäklendirmeler hem häkimetleriň ekstremizm aladalary bilen bagly durmuşa geçirilýär. Hökümetleri we halkara guramalary strategik howpsuzlyk maglumatlary bilen üpçün edýän Desufan grup toporu geçirilen barlyklary we analizlere esaslanyp aprel aýyna ýaýradan maglumat briefinginde Merkezi Aziýalylaryň arasyna islamçy ekstremizmiň rowaşlanýanyny aýtdy. Merkezi Aziýaly ekstremistler öz ýurtlaryndan alyslarda global terrorçuluga barha dahylly bolýarlar diýip Desufan grup ýazýar. Toporun ýaýradan maglumatyna görä Merkezi Aziýaly ekstremistler öz ýurtlaryna hökümetleriň awtoritar häsiýeti öjükdirýär. Merkezi Aziýaly hökümetler islam terrorçulugy bilen bagly wehimleri öz syýasy monopoliýalaryny saklap galmak üçin şeýlede garşydaşlaryny we tanqidçilerini basyp ýatyrmak üçin ulanýarlar diýip Toporun ýaýradan maglumatyna aýdylýar. Merkezi Aziýalylaryň ekstremizme gatnaşygy barada aýdylanyny goloýdy Azat Ýewropa Azatlyk radiosu bu tema bilen bagly meniň adymdan näle atly köp seriýaly dokumental filmi efire oýberip başlady. Türkmenistanyň ýaragly güýçlerinden namaz sebäpli işden boşadylan 4 harby serkerde barada ýurduň döwlet ýetçiligine maglumat serişdelerini agzalmaýar. Öz evitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz biziň kontakty hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetinizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepler Azatlyk radiosu. Efirde habarlar gündeligi bilen men Şaýmerdan Gulumrady Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Balyk welaýaty öň howpsuzlyk taýdan bir näme gadal hasaplanýardy. Ýöne soňky günlerde Balyk welaýatynda hem howpsuzlyk şertleri ýaramazlaşyp başlady. Mazar Şerif şäherinde ugurluk, adam öldürmek ýaly wakalar artdy. Welaýatyň baş etrapynda jeňçileriň yerleşendigini resmiýler hem tasdiqlaýarlar. Türkmenleriň goýçum bolup ýaşaýan etraplarynda da jeňçiler hereket edýär. Mazar Şerif şäherine de jeňçileriň we hemsalýanyny bu şäheriň ilaty aýdýar. Balyk welaýatynyň polisiýa idarasynyň medbuat wekili Şirjan Durranyň aýtmagyna görä 4 etrapda jeňçiler yerleşipdir. Olar halky gynamalara duçar edýärler. Welaýatyň goňşulygynda yerleşen welaýatlarda jeňçiler has güýçli. Balyk welaýatyna jeňçiler Serpul, Jewzan we Gunduz welaýatlaryndan gelýärler. Jeňçileriň öňüni almak üçin hem alada edilýär. Şu ady agdalan welaýatlar bilen çäkleşýän sebeplerde harby postlar gurmak göz öňünde tutulýar. Jeňçilere garşy giň gowrumly harby operasiýa başlatmagy hem planlaşdyrýar diýip Durrani aýtdy. چاربولک، چمتال، دولت‌آباد، شولگر دشمن وجود داره باعث اذیت و آزار مردم میشه. Demirgazyk Awganystanyň Balyk welaýatynda Awgan armiýasynyň 209 Şahin atly harby diwiziýasy hem yerleşýär. Şu harby diwiziýa arkaly Demirgazyk Awganystanyň 9 welaýatynyň howpsuzlygyna gözegçilik edilýär. Döwlet işgärleri harby wörtelýetler arkaly welaýatlara ýetirilýär. Dün 209 Şahin atly harby diwiziýanyň bir dikuçary ýykyldy. Onun netijesinde 4 adam helak boldy. Bir näçe adam yaralandy. Wörtelýüdüň sürüjüsiniň hem ölendigi aýdylýar. Bir daşaryýutly hem wörtelýüdüň ýykylmagy netijesinde ölüpdir. 209 Şahin atly harby diwiziýanyň medbuat wekili Muhammed Hanip Rızaýynyň aýdyşyna garanda bir harby wörtelýüt ýollagçylar alyp Faryab welaýatyna tarap ugramak isläpdir.
Uçan destine harbi vertolyot yeri yıkılıptır ve odalıptır. Harbi vertolyota ok atıldymy ya-da texniki näsadlyklar yüze çykdymy şu barada derine geçirilýär dip Rıdai aýdýar. شاهین میگیرن به استقامت فاریاب حرکت میکنن دوچار مشکل میشه پروانه پشت سرش Balyk welaýaty Demirgazyk Awganystanda mühim welaýat hasaplanýar. Mazar-Şerif şäheri Demirgazyk Awganystanyň sowda merkezidir. Mazar-Şerif şäherinde Türkmenistanyň we böleki ýurtlaryň konsulxanalary hem bar. Türkmenistanyň bir sowda merkezi hem Mazar-Şerif şäherinde ýakynda açyldy. Balyk welaýaty Awganystany merkezi ady ýurtlar bilen birleşdirýän çatyrykdyr. Balyk welaýatynda howpsuzlyk şertleriniň yaramazlaşmagy goňşy ýurtlara da öz yaramaz täsirini ýetirer dip bilermenler aýdýarlar. Öz sevitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, habarlar günneligimizi halkara temasy bilen dowam etdirýäris. Orsiýetiň uzak günne orunnak Primorye ülkesiniň saýlaw häkimetleri 20 sentýabrda ýurdun baş saýlaw resmiýeti onuň düýüplü beýdilgençiliklerden dogry bolanlygyny aýdandan soň dagwaly gubernator saýlawlarynyň netijelerini ret etdi. Primorýanyň saýlaw komissiýasy 20 sentýabrda kommunistler Kreml tarapyndan gollanylýan kandidatyň peýdasyny soňky pursatlarda galplyk edilendigini öňe sürenden soň regiona geçirilen çekeleçikli saýlawlaryň netijelerini ýatyrmagyň peýdasyna ses berdi. Komissiýanyň bir agdasy bu teklibe garşy çykdy. Bu orsiýetde gaýtadan iki wäsleşiň arasynda geçirilen saýlawlaryň netijeleriniň media maglumatlaryna görä 1996-njy ýyldan bäri ilkinji gezek ýatyrylmagy bolup durýar. 16 sentýarda geçirilen we netijeleri ýatyrylan saýlawlaryň deregine 3 ay içinde täze saýlaw geçiriler. İki kandidatyň arasyndaky bäsleşik soňky pursatlaryny 17 sentýabr güni ýerden jemleýiji ses sanaşlyk wagtyny dagwa jenjeli ýazdy we uzak günne görsewtini dartgynlyklaryň ýokarlanmagyna getirdi. Hasanyň ses sanaşlygyň jemleýiji we soňky minutlaryny Kremliň kontrollugynaky Birleşen Orsiýet partiýasynyň kandidaty, iş başyndaky gubernator Andrey Tarasenko birden kommunist karşıdaşı Andrey Işenkan tozany garyp ses almakda görnetýän öňe çykdy. Primorýanyň saýlaw komissiýasynyň başlygy Tatyana Gladkih 20 sentýabrda bu ýagdaýda alynan netijelerin halkyň isleglerini näme derejede aňladýanyny kesgitlemegiň kynlygyny, şu sebäpden kandidatlaryň hiç birini saýlanan diýip oglan edip bilmejekdiklerini aýtdy. Tarasenko Rus metodi bilen söhbetdeşlikde täzeden saýlaw geçirmek barada gelinen kararyň adalatlydygyny aýtdy we bu ýerde ören köp şikaýatyň bolanlygyny belledi. Emma muňa garamazdan Işenka bu karardan suwda şikaýet etjekdigini sebäbi özüniň hakyky ses berişlik netijelerini ýeňiji diýip oglan edilmeligini aýtdy. Kommunistik partiýanyň lideri Gennadiy Zyuganov jenaýet derňeginiň geçirilmegine çağırdy we bu mesele özüniň seretmegini sorap Rus prezidenti Vladimir Putin'i ýüz tutdy. Şeýledil, eger bu meselede öňe bolmasa 22 sentýarda tutuş ýurt boýunça protest aksiýasyny gurulmagy wada berdi. Onuň gollawçylarynyň ýüzlerçe heýem 17 sentýarda Primorýanyň paýtagty Vladivostokda protestde çykdy. Orsiýetiň merkez saýlaw komissiýasynyň başlygy Ella Pamfilova Moskwadan regional saýlaw komissiýasynyň gelen kararyny gutlap, bu ýagdaýdan çykmak üçin başga çykalganyň galmanlygyny aýtdy. Ella Pamfilova 19 sentýarda Kommunistler Partiýasy ses sanaşlykda Kreml tarapyndan gollanylýan kandidatyň haýyryna galplyk edilendigini öňe sürenden soň region häkimetlerine Primorye ülkesinde geçirilen gubernator saýlawlarynyň netijelerini bir kanun hasaplamagy maslahat berdi. Ol ses sanlyklarynyň öňünden doldurulmagy, sesleri satyn almak, adamlar ses bermäge mejbur etmek, ses sanalyny galplyga ýüzürmek ýaly düzgün bolmalara ýol berilendigini aýtdy. Şeýledil galplyk sebäpkärleriniň jogapkärçiligi çekilmeliligini aýdyp, saýlaw resmiýlerini haýran galyrdy. Prezident Putin'in sözcüsü Dmitri Peskov Kreml administrasiýasynyň merkez saýlaw komissiýasynyň pozisiýasyny gollaýanlygyny aýtdy. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günneligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýarys.
azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.